Bilişimiz ýaly Türkmen milleti her yerde nirayse gitsin, baran yerinde kökürýär, köpelýär, känelýär hem-de berk ornaşýar. Taryha ser salsak, ata-babalarymyz ayaklarının basan yerlerini yurt edinip özlerine mekan tutupdyrlar. Atalarymyz Ertuğrul Bey we onuň ogly Osman Bey ýaly beýik şahsiýetler Anadolu topraklaryna gelip bu ýerde ýaşaýan halklary hem boyun eýdirip Türkmenleştirmeyi başaran Türkmen beyleridir. Orta asırlarda onlarca Oğuz taypaları Mongol gırgırçılığında ziyan çekip Anadolu topraklarına yerleşip yurt edinýärler. Şeýle de Seljuk Türkmen döwlet döwründe hem Sultan Alparslan'ın Malargis söwüşinde Bizantiýany ýeňmegi bilen Anadolu topraklaryna Türkmen taypaları gelip yerleşýärler. Häzirki wagtda Owganistanda takminen 2,5-3 milyona ýakyn, Eýranda 2,5 milyon töwerege, Pakistan'da 300-350 min, Özbekistan'da 200-250 min, Tajikistan'da 50-100 min töwerege. Şeýle de bolsa Russiýanyň Astrakhan we Stavropol welaýatlarynda bolsa 50-60 min töwerege Türkmen milletiniň ýaşaýandygyny belläp geçmeyi isleýärin. Bulardan başga da Hytaýda ýaşaýan Salar türkmenleri hem bardyr. Salarlar beýlek halklar, ýagny Gazaklar, Kırgızlar, Hytaýlylar, Tibetler bilen garşyp giden bolsalar da Türkmendigini asla ýatdan çykarmandyrlar. Olar özlerine häli hinizem biz Türkmen diýärler. Gelin indi bolsa bugünkü esas temamyza geçelim. Eýranistan döwletinde ýaşaýan türki halklar arasında Azerbaýjanlardan soň 2,5 milyona golaý türkmen ýaşaýar. Eýran türkmenleriň ýaşaýan sebitini Eýranlylar deşde görgen diýseler de türkmenler bolsa bu ýere Günorta Türkmenistan ýa-da Türkmen Sehra diýip adlandyrýarlar. Türkmen Sehranyň Gümüştepe, Bender Türkmen, Siminşäher, Akkala, Anbaralum, İnceburun, Hütten Kuren, Neginşäher, Günbede Kaus, Kelale, Merawadepe, Deregöz ýaly şäherleri bardyr. Türkmeniň beýik akyldary Mawtumul Pragynyň mazary hem Etrik derýasynyň sağ tarapynda, ýagny Merawadepe şäher we Kuren Owas arasyndaky depelikde ýerleşýär. 16-njy asyrda Uzboyun suwunyň kesilmegi bilen Türkmen taýpalary Günorta topraklara göçüp Etrik gürgen sebitlerinde mesken tutýarlar. Türkmenistan topraklary Paça Russiýasy basyp alandan soňra 1881-nji ýylda Göktepe söwüşinden soň Russiýa we Eýranyň arasyndaky şertnama boýunça türkmenleriň ýaşaýan ýeri ikiye bölünip iki döwlet arasynda özara paýlaşylýar. 20-nji asyryň başlarynda dünýädäki bolup geçen özgörüşlerden, rewolýusiýalardan Eýran türkmenleri hem habarsyz däldi. Olaryň ýeketäk islegi Eýrandan aýrylyp özbaşlyk türkmen döwletini döretmek bolup durýardy. 1920-nji ýylda Eýran türkmenleri öz garaşsyzlygy ugrunda görüş üçin ayağa kaldylar. Şeýlelikde 1924-nji ýylyň 20-nji maýynda Eýrandan aýrylyp özbaşlyk türkmen döwletini gurmagy başardylar. Döwletiň başyna Osman Ahunt getirilýär. Hemde dürli we wajyp meseleler boýunça iş alyp barjak parlament görüşünde ýaşurlar maslahaty döredilýär. Türkmen döwletiniň düýbün tutan türkmenler diňeje özlerini degişli bolan topraklary talap etýärdiler. Täze gurulan döwletiň serhedi Günbatardan Gündogara, Hazar deňzinden Bojnurda we Günortadan Demirgazyga, Astrabat ülkesinden Türkmenistana çenli bolan topraklary öz içine alýardy. Umuman aýdylanda bu topraklarda ata-babalarymyz asyrlar boyu ýaşap gelýärdiler. Täze dirilen Türkmen döwletini dolandyrmak we onuň garaşsyzlygyny goramak üçin bolsa, ilmli, bilimli, döwlet we harby işlerden baş çykan adamlar gerek bolup durýardy. Şol döwürde Türkmen döwletiniň eskerler harby taýdan pet bolanyň sebäpli olary söwüş talimlerini öğretmek maksady bilen Türkiýeden bir näçe serkerdeler çağırylýar. Çağırılan harby serkerdeliň Ählis diýen ýaly Enver Paşa bilen bilelikde Türkistan hereketinde gatnaşan
tecrübeli serkerdelerdi. Türkmenler döwletini goramak üçin harby taýdan uly işler alyp barýardylar. Şol bir wagtyň özünde Tehranda bolsa Rıza Han Angliýanyň kömegi bilen tagty ele geçirmegi meýilleşdirýärdi. Rıza Hanyň tagta oturmazdan öň etmeli işi Türkmen godalyny basyp ýatyrmak bolup durýardy. 1925-nji ýylyň iýun aýynda Türkmen we Eýran goşunlarynyň arasynda bolan çaknyşykda Türkmenler ýyda çekilmäge mejbur bolýarlar. Çünki san we ýarak taýdan güýçli bolan Eýran goşunlaryna garşy durmak aňsat iş däldi. Eýran goşunlarynyň türkmenlerinkiden san taýdan adyklyk etmegi, döwrüp ýarak we tehnikasynyň bolmagy, İnglisler tarapyndan berilen Söwüşiň uçarlary bilen hüjüme geçmegi Söwüşiň ykbalyny gyýt gawatyň içinde çödüp berýär. – 1925-nji ýylyň iýul aýynda Omjalda geçirilen gurultaýda türkmenler Eýran hökümeti garaşsyz Türkmen döwletini ikrar edýänçe görüş dowam etdirmeli diýen karara gelýärler. 1925-nji ýylyň oktyabr aýynda türkmenler Eýran goşunlarynyň hüjümlerine garşy durup bilmeýärler. Eýran goşunlary türkmenleriň esasy ýaşaýan ýerleri bolan Gümüştepe, Akkala, Günbede Kawus topraklary ele geçirip türkmen godalaryny basyp ýatyrýarlar. Türkmen godalarynyň togtatylandan soňra Gajar hanadanyňdan bolan Ahmet Şah tahtdan agdarylyp ýerine Rıza Han getirilýär. Pehlevi hanadanynyň häkimeti ele geçirmegi diňe Türkmen Tehrada ýaşaýan türkmenler üçin däl. Eýsem Eýranda ýaşaýan beýleki türk halklary üçin hem kyn günleriň başlangyjy bolup durýardy. Türkmen döwletiniň gurujulary bolan Osman Ahund we onuň egindeşleri Türkmen Tehrany terk edip Türkmenistana geçmäge mejbur bolýarlar. Eýran şahsy türkmenleriň gaýtadan ayaklanmasynyň öňüni almak maksady bilen gerek çäreler geçirmäge başlaýar. İlki bilen türkmenleriň elindäki ähli ýaraglary alýarlar. Türkmenleriň ýaşaýan ýerlerinde dolandyrışyň her puwdagyna Eýran häkimetleri tarapyndan bellenilýär. Mundan başga da Eýran hökümeti türkmen halkyny partlaşdyrma siýasatyny alyp barýar. Türkmen mektepleri ýapylyp, ýerine pars dilinde bilim beren mektepler açylýar. Wagtyň geçmegi bilen Pehlevi rejimi türkmen milli egneçikleri giýmekligi, hatda türkmenleriň içen ýaşyl çaý hem gadagan etdiler. Eýran şahsy Rıza Han Türkmen Tehrada ýaşaýan türkmenleriň arasyna müňörçe berber asyly taýpalary göçüp getirýär. Hem de olar türkmenlere garşy ulanypdyr. Mundan başga da Dergez we Aşhanada türkmen we kürt milletler garşy ýaşaýarlar. Sünni mezhebine eýe bolan kürtler Pehlevi döwründe türkmenleriň täsirini pesetmek üçin bu ýerlere zor bilen getirilýärler. Eýran häkimetläriniň bu siýasaty ýerine düşmeýär. Türkmen kürt doganyny häli hen idem dowam edip gelýär. Häzirki wagtda Türkmen Tehrada ýaşaýan türkmenler nähili işler bilen meşgullanýarlar. Türkmenleriň esas girdejileri halçylyk, dokmaçylyk, ekrançylyk we maldarçylyk bolup durýar. Bundan başga da Hazar deňine ýakyn bolan sebitlerinde balykçylyk bilen öz güzeranlaryny aýlaýarlar. Türkmen Tehra Eýranda işsizligiň iň köp ýerleriň biri hata edilýär. Döwlet işlerinde bolsa türkmenler diňe mejlisiň deputatlygyna saýlanyp bilinýär. Eýran konstitusiýasynyň 115-nji maddasyna laýyklykda prezident saýlawlaryna diňe şaý mezhebine eýe bolanlar dalaşgar bolup bilýärler. Sünni musulman bolsaň hiç hili peýdasy ýokdur. Türkmen Tehrada geçirilen şäher häkimleriniň saýlawlarynda şaý bolanlar, şaý dalaşgarlary, sünni bolanlar bolsa sünni bolanlary saýlaýarlar. Eýran Azerbaýjanlary şaý bolansoň parslary saýlaýarlar. Gazaklar bolsa sünni musulman bolansoň hemmişe türkmenleriň arkasynda durup berk goldaýarlar. Eýsem, siziň pikiriňizçe dinler we mezhepler insanlary bir-birinden tapawutly ýa-da aýratyn görkezýärmi? Eýran şaý musulman bir döwletdir. Ýagny şeriat bilen dolandyrylýar. Ähli kanunlar şeriatyň kanunlary esasynda ýönetilýär. Hawa dostlar, bugünkü videomuz şundan ibaret. Eger bu video göňüňize ýaran bolsa, like koyup paylaşmagy ýatdan çykarmaň. Hoş sağ olun, sağlıkda görüşelim.
aşk hikayesi. Siyah beyaz benim gibi biraz, ateşle su diken